Bismillahirrahmanirrahim. Dindar ayar ihtiyar etmeli. Peygamber Aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadisinde aydan eken 4 näse cihetten öýrenilýäni kädilýär diýnek. Bira ayalyň jemalyna garalýar, ýaraşygyna garalýar. Oňa üçin öýrenýär badylar. Kilenji malyna garalýar, maldar bolsa, atasy baý bolsa, atasy ölenpilär mundan bir miras atasından yeterliken ayalım cihetten yere ýe bolan, howla ýe bolan diýip oňa üçin öýrenýär badylar. Badylar bolsa aýlym hasaba garýar, nesebe garýar. Yaxşı tireden bolsa, yaxşı nesilden bolsa şondan alýar. Törlenji din cihetten öýrenýär. Peygamber Aleyhissalatu vesselam aýdan dindarny alyp kamyap bolňar diýen eken. Ayar alsaň dindarny alyň diýen eken. Ahlakyna garaň, dinine garaň, musulmançylygyna garaň. Bu da olmana varan billaňyp namaz bir okuýarmy diýip soraň. Nähili dindarlygy, ahlaky nähili? Şonu soraň, hemsaýete wuragyndan soraň. Ahlakyna garaň, dinine garap alyn, şonu kamyap bolun diýen. Mal jihetden Allah'ın var, Allah'ın ayal var, nesep jihetden Allah'ın ayal var, cemal jihetden Allah'ın ayal var. Eger onda din we ahlak bolmasa, o bilen oňşyk bolan ýoksa. Maly ýok bolsa, mal atasynyň maly halak bolsa, maly jiheti öýlentide, indi onu ärbet görmän başda ortada ihtilap tapylýar, jenjil tapylýar, oňşyk bolan ýoksa. Yaraşygy jihetden alan bolsa, näçe o çagaty bolandan yaraşygy gidenden soň ýanyny bet köp başlaýar. Hasaba da mitibali hasap nesebeden. Galyon zat ta ülünçe dini galyon, ahlakı galyon. Ol takiriyen yok. Şonun için dinine aralarına diyor. Ve şunu şekilde gıyri hem dindara vermeli. Malına garap, onun cemalına garap vermeli değil. Fakat dinine aramalı. Ahlakı nahil, din nahil damadın, damat bolcağın, giyev bolcağın. Şonu aramalı. Galın kim köpleri yanak bolsa, şonu berjek diýip oturmaly däl. Mala garamal däl. Bu wagtda bolsa aýnym badylar mala garýar, pula garýar. Puldar kim bolsa, ana şonu berjek. Gerçi bi tawfik bolsa hem bi namaz bolsa hem bedahlak bolsa hem baýyň ogul tarapdan eger sağçılığa gelinen pillerinde şol oğlan öde bir topikmişin, namaz gaýym gamynda demişin, ahlakam yarmamışın diýip onda aýtýarlar, "Ey, hal kitdir de ýaxşy bol galar, üýde bol ýaxşy bol galar" diýerler. Emma garipdan okudaşlyga gelinen piller wataýyn, garip adammışyn öde bol diýip, "Ey garip bolsa onda gelmeýär diýip aýdym, ýaxşy ýere baratyn" diýerler. Emma şu garibin baý bol galar diýen ýoklar. Huda berse hali baý bol galar diýen ýoklar garibe. Emma bi tawfiki bol galar diýip baý bolsa şoňa berip berýärler. Tamamen jenjeldir. Maly garalyk zat. Maly hem itibary ýok, pul itibary ýok. Pul elin kirýän zat gelýär diýýär. Harç bolup gitýär. Gyýyň galyňynda haýram ýok. Çünki özüne berilýän galyň özünden o. Gyýyň pulu garyn su dip ata-babalym aýdy geçen. Şolum tejribe et görün şonu. Her kança gyýyny gumma satan adamlarym başga adamlardan beter göderany. Iqtisady zaýyp. Çünki galyň özünden o. Onda muhim dinine garamaklyk eken. Gyýyň berjek ýeriniň dinine garamaly eken. Hazrat Abu Darda radiyallahu taala anhu Celil Kadr sahabiydi. Gyýzy belagaty ýetdi, belagaty ýetenden soň onuň hemşireleri, kowmlary onuň gyýzyna ýaxşy ýerden budaktarmaýyn başladylar. Bu münasip ýerden bir giýew tapsak, bir damat tapsak, şoňa berilmedi ýanak diýip soraşdyryp başladylar. Gyýzy belagaty ýetenden soň susluq etmeliler soň. Münasip yer, şoňa küfü, ýaxşy yer, dindar yer bolsa, aýdyp bermeli bolan bermeli. Ol dindar ýerim bolan maňa aýdyp berdim onu diýip aýtmanda aýynda soň.
Bir gep bardyr şunda diýip. Şu sünnet zinde bolara merdimin gepi boýunça sünneti. Bolmasa sahabalar aýdyp berýärdi. Geyri belagat edenden soň aýdyp berýärdi. Aljak bamy diýip. Bu wagtda bolsa şu sünneti zindeden ýoklar. Öýüp aýdyp berberdim merdim näme bir gep bardyr geyriler diýip aýdar diýip şoň üçin aýdyp berýärdi. Şu gep aýtmadan ne ferwat aýtmaly. Ýürek sırrını aýdyp görün ne ferin bolsa, şoň ogly da dindar bolsa, ahlakly bolsa, ýaxşy hanawada bolsa aýtmaly şoň. İkimiz buda bolsak näçe. Şermetmeli munda. Şermedip ýörçüňe münasip bir galýo. Ya münasip bir ýene bir ýere buda bolýar. Ondan gyýdyň alyp galýarsyň. Gyýdyň ýaşam buna ýokary gidip berýär. Gyýd ýaşap ýaşy ýokary gidip berse üýde ata-enaň gaýgy basy berýär. Hatta bazı gyýdylar galýar. Enanyň üýünde basagasynda galýar. Äre diýmen galýan gyýdylaram bar. Hemmesi ata-enanyň biperwaýlygyndan bolýar. Tuslugyndan bolýar. Tusluk etmeli bu barada. Hazrat Abu Darda radhiyallahu ta'ala oňa ýanyna geldiler bir gün. Kowmlary, hemşireleri biller gyýdyňa ýaxşy ýerden bir münasip kufu damat tapdyk diýdi. Siziň özüňizde damat, gyýdyňyzda bu ham diýdi, hemser bolar diýdi. Köp ýaxşy ýaxşy hanawada öýlen okuly eken, ahlakam ýaxşy eken, beş wagt namazyny hem kendiden ýok eken, dindar eken, merdim bilen hem rüwiyeti ýaxşy eken, gylgam köp ýaxşy eken, öýlen okuly eken. Pully hem kemi ýok eken olar. Hanawada hem ýaxşy eken. Soruşturup gördü. Malumat alıp gördü Hazrat Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Görse ol familda hyzmat etýän kenizler we gulamlar eken. Üýüň içinde işini etýän adam kenizler eken. Olar bay hanadan eken. Üýüň içinde işini etýän kenizler eken. Daşaryň işlerini adam şol gullar gulamlar edip berýär eken. Hazrat Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu aýtdy, men gyýdym diýdi, ol famile berjekler diýdi. Soradılar, köp ýaxşy famil, dindar famil, berba dindara bermeli bolýar. Siz näme üçin berjekler? Näme müşkül bar? Bu müşkül eşitdiňmi diýse, hiç bir müşkül ýok eken eşitip gördüm men diýär. Ol hanadan, ýaxşy hanadan eken, ol ýigidem köp dindar ýigid eken, o barada eşitdim men, okuly eken, hiç kim but ýok eken, ýene bir kim but bar eken, şolaň üýünde üý için işini etýän kenizler eken. Meniň gyýdym şol hanawada barsa, gaýnenesini hyzmatyn etmek men gyýdyma nesip boljak däleken. Çünki üýüň içiniň işini etýän kenizler bolsa kelillere iş galan ýok eken. Meniň gyýdym şol üýe kelin bolup düşse, gaýnenesiniň işini edere, hyzmatyn edere, şoňa kömek edip şonuň duasyny alary boljak däleken. Gaýnenesini hyzmatyn edip jennete barmak ona nesip boljak däleken. Maňa meniň gyýdyma şunu ýanak bir üý tapyň ki, ol üý garyp üý bolsun, dinlar bolsun, musulman bolsun. Sol üýde üýüň içiniň işini edip görmek men gyýdyma nasip bolsun. Başga aýaly eden ýok bolsun. Üýüň içiniň işini edip gaýnenesiniň duasyny alyp, gaýnenesini rady edip jennete barsyn. Son ýana üý tapyn diýen eken. Ýa-ni tapyp gelirler aýdan eken gidip berýär. Gyýdym men olu ýöberjekler diýer. Garan kança dindarlygy lihaz eden özem sol barjak yerinde hyzmat eder ýana gaýnetine hyzmatine eden fursat nesip bolsa berjek bolan berjekler diýmek. Gyz kelirler ýaxşy eşitdiler, mutawajjih bolsunlar. Eneler, ekeler, daýlar mutawajjih bolsun. Üýde gyzlar üýde ata-enesiniň üýünde pillahynda näme hyzmat etse, kala ýusun, ata-enesiniň libasyny ýusun, nahar bişirsin, nan ýapsyn, üýleri süpürsin, her birekleri şu etýän işleriň nefil namaza goýnan soňa. Kelin bolandan soň, kelin bolup bir üýe düşenden soň, şol üýde soň hyzmat etmekligi gaýnenesine, gaýnesini rady etjek bolup, şol hyzmat etmekligi onuň çaýyny taýýar edip berip, naharyny taýýar edip berip, libaslaryny ýuwup berip, üýüň içini süpürip, çağaly bolandan soň çağalaryny
yup ardyp olara garaşmaklygy her birikli etýän işleriniň nefil namaz okuyundan, nefil oluşundan sowap geldi. Erkek adamlar cemaate barıp sowap kazanıyor. Ya kafirler bilen döşme bolup uruşup kazanıyor sowapy oturan ýerinde alýar. Ýyl için işine de otursa, kelin bolandan soň äärniň itaatini edip, äärniň hyzmatyny edip, äärniň üýüne garap, äär ýok billäsinde abryny saklap, izzetini saklap, malyny saklap, öwlatyny düzü terbiýe berip otursa, şu şekil faziletler kälir. Kelinler üýüň içinde etýän işlerini birikine minnet etmeliler. Sen ol iş etýärsiň, men gydym, men köp iş etýän, hemişe men edermi? Nany men ýapýan bolsam, nahar men pişirýän bolsam, ol teýýaryny ýýýär, etýän işlerini bir-birine minnet etmeliler. Minnet etse sowabı gitýär. Minnet etmän edibermeli. Ha, bazı gayneler, eneler bolýar, zalim bolýar. Hemme işini kendine ettirjek. Şu ýadan da dikowne gelen ýok. Şulam bir insan, şunun bir ýadawlygy bardyr. Dikowne gelen ýok. Hemme işini ettirjek, hemme işini edip otursa da menen bir ýerine bir kim muttaksa at takar oturur, kelin oňman gitdim. Kelin ýüregine değil. Gaýneni bilen kelinin uruşmaklygyna sebep iki tarapdan bolýar. Kelinem sebep şoň, gaýneni de sebep. Bazı yerlerde olan sırf gaýnene sebep bolýar. Gaýnene bir uruşak bolýar. Gaharjaň bolýar. Goýanky şu kelini bir keniz ýana edip, bir yetim ýana edip saklaýar şu diýdi. Bir yetim de çöplüyor. Bir mäşin de çöplüyor, hem işe durur diýdi. Ana soň oňşun ýok kelini bilen. Bazı üýlerde adam kelin bir terbiýerak bolýar. Bitqylykrak bolýar. Gaýnesi bilen oňşan ýok. Her kança gaýnesi ýaxşy bolup hem o bilen oňşan ýok. Ärne gep berip, şonu enesinden aýrata, alaýda oturdata. Alaýda zindegi edata. Derre şol kelin öz ýaman bolan fillasynda ärni enesinden aýrýar, atasyndan aýrýar, dogalaryndan aýrýar, alaýda oturtýar şol. Kelinin ağzı eger şirin bolsa, dili şirin bolsa, şirin sözlü bolsa, bazı müşkilatlar hamilde bolan billasynda şoňa çydasa, tekliflere çydasa, ýoksuzlyga çydasa, ıssy soğuk ikisine hem tahammül etse, bar ýogyna tahammül etse, üýüň içiniň sırlaryny daşara çykmasa, enesine bar gurrun bermede bana bilen hamilmede bu müşkül bar. Gaýnanam on ýana, gaýnatam mun ýana, ýurjilerim mun ýana, baldızlarım mun ýana gurruny enesine bar gurrun bermese, hem saýlyna bar gurrun bermese, şol güzerana baş bolsa, öz üýü şol, gaýnatyny hyzmatyny etse, şol aýal jenneti aýal. Şol kelin jenneti kelin. Wakiýalerde gelipdir. Bir kelin gaýnaty bilen tün oňşanýar eken. Mudam urşy eken. Gaýnanetiniň keline bedi gelýär eken, kelinin gaýnanetiniň hal bedi gelýär eken. Biret bedi kan gelýär eken. Hazır nefret etýär eken biret-bireginden. Bir gün kelin pikir etdi, bödüp bizinde ýesema men ahiret çerlerinde gidip bilmiyorum. Yüreğime düşüp ülermen bölüp yöründen bir yolunu tapayın mı? Şu gaýynymdan dinarym ýanak. Pikir et. Pikir edip görün, näet diýsem kam. Atasynyň bir tebip ülfedi bar eken. Ol da tebip dähter eken. Her yerden mezmur görkezmäne gelýär eken. Şoňa dua berýär eken. Şonu ilaj etýär eken. Şu ýadyna düşýär. Atamyň bir tebip ülfedi bar. Ana şoň ýanyna barayyn. Şoň ýanyna barayyn näýin, şondan zäher alaýyn, gaýnyma zäher berbilýär. Özüm şoň ýanyna zäher bolsun, derre öldürmez. Şu tebibiň ýanyna geldi. Mezmur görkezmäne gelip gidipdi. Merdim Katar baran ýanyna bir aýdybym bilen. Gelen merdim bir gidip bolsun, ýanyna boş bolsun, soň gurun beren oturup. Tebibim tanıyor, ülpetinin gıydı gelen. Ha gıydım, ayt, näme hyzmatyň bar, merizmiň, näme derdin bar. Aslında bir işim bar, täne merdim görkezip gidip bolup bersin, soň aýdarny oturuyor. Ha merdim görkezip gidip bolup soň bakan. Ya tebibin ýanyna barýar.
Siz diyor atamın her kança çukurlup edip, atam size köp yaxşı görüyor, benim siz yaxşı görüyorum, atam katar adam siz, atam katar size hürmet ediyorsun, ihtiram ediyorsun, benim bir gururumum var, yine mahfi saklarsın, hiç mi aytmasın, atamadan gururum gelmez. Ayt kıydın ama işin var, ama gururun var. Oluşul diye gayinlem bilesin oşanma, gayinleme beter berin geliyor. Şundan ben bir dinarım yana bir duayı verin diyor. Şu duayını vereyim, şunu iyip ülsün ol diyor. Böyle oturan diyor. Ben bir duayla seni görüp geleyim diyor dayım. Duayla içinden duayını tapıyor da bir halta cagada çıkıp eline veriyor. Bana şunu diyor. İyidir ver gayrimine diyor. Yöne diyor, bu duayı diyor derde öldürmüyor diyor. Bir 6 ay, bir 7 ayla içinde öldürür diyor. Yöne sana bir aytacak sözüm var diyor. Bu duayını diyor, me deyip iyidiren bunu imez diyor. Bana bunu yiyin deyip diyor. Sen diyor, kaynının şirin kızarlı pişirip ver diyor. Şirin kızarlı pişiren filan şunu tepip iyidir ver diyor. Birem diyor, şundan bardın diyor, salam verip hizmetiniz yok mu? Köynüňizde kirler yok mu? Bedeninizde köynüňiz kirler tuşun çıkarmam bir yuwayın. Mana başga ýoklygyňyzy giyin. Şulara gepler aýt. Oturan bilen arkalarına ýasty goýup aşakyna düşüp ýalyp öňlerine çaý taýýarlap, şirin hörökler bişirip şonu tepip bereber diyor. Eger diyor, ötmesen, ýem şu uruşuň bilen uruşup ýörseň, onda şu gaýynyň ölüm bilen etme şu kelini düründürip aýlarlar. Hem saýa töwrüp, hatda äriňem senden görür. Şun ýanak bir semimi bol qal, şun ýanak bir ýaxşy gör qal, şun ýanak hyzmatyn et, ölüm bilen senden görmesin. Ýok kelina bir ýaxşy bilen. Şun ýanak hyzmatyn et ýöte. Amunda günah ýok, bu eden nädir diýip berdim, aýdar ýanak hyzmatyn et başlady. Bolýar diýmekde ölse bolýar. Ölse bolýar mı bar men aýdar etdiýär. Kelin gelýär da gelenden salam aleykum, ol salam beren ýok, gaýrymdan salam berýär. Enejan diýip başlıyor, sağmyňyz ellerinden öpüp içeriňizde ağrıyna ýokmy, aýaklaryňyzy oklap bereýinmi? Köýnüňizde madara kirläpdir. Mana mundan çykarman, ýokmy köýnüňizi giýin, mana men şapda ýuwayın, ýa aşagyna düşökler ýalyp berip, arkalarına ýastyk goýup, öňüne çaý taýýarlap, indi güler tanam bol kelip, şirinje höregen mişireýin diýip, şirinje höregen mişirip, ýankyny adara alyp gelende waýdan adara sepýär. Öňüne ýanky mişiren şirinje höregenden goýup, mana iň diýip ondan ümidiriyor. Kelinin gönlüne aslasy iyi berdi. Bu ahtasalyk öldürýär edim. Janyny aslasy ysgynal öldürýär edim. Indi iýlik başlady. Ertem şol akşamam şol hurmat, ihtiram, ten şunu ýanak bir izzet berýär diýip gaýnasyna. Gaýnasan fikir etdi diýip kelin aýlan adam abi. Bila bu kelin ýetişen nima mundan hurmat görmez ýokdy. Bu näde adu? Huda tawfik berýär ýanak bunu diýip olam hoş bol. Olam şol kelini mudam ýatýar ekende. Hemme işini öğretiyorluğu zaten işi yetişip bilmen ya da bir geliyor ekem keline. Şimdi hemme işini keline de oti. Ulan makaminde gelin gidenin ağında bize Hudaýa şükür keline olduk. Bir yaxşı kelinimiz var, hemme işin keline de oti. Köýnek taýymdan kirlemenka çıkardık, başka köýnek giydirdik, ýuwup ber oti. Hiç işim yok. Mesela oturmalıyım aşağıma körpe adıklı, arkama yastık koyuklu, öňüme çayım taýýar. Nanım şirinjek nan. Yapýan nalaram şirinmelan. Bişiriyorum kızardan şirmelan bir daha teyarını yiyip arkayını otuyup bir daha kelinin olduk deyip gelin kellerden gelin ayarlardan durun beri oturuyor. Bunu adam yap. Kelini istiyordu Merlim yanına tarif ediversen onu yapıyordu sen. Tarif falan hem adam yapıyorum. Asla her gelinin yanına tarif ediyor oturuşunu kelinin mutamele hizmeti barha köp edip barıyor. Gaynına da gelinin önünde öpeteyim onu. Asla 6 ay oluyorlaşıyor. Kelin gaýnynyň ýaxşy görüp başlıyor. Kança ýaxşy ekem gaýnynym diýip. O geliniň ýanynda öwüp oturda kelin hoş bolýar onda. Gaýnyny da mozaýyn hoş kelin kança ýaxşy kelin eken kança terbiýeli, edepli, ahlakly hem hyzmaty medewati diýip bulam haklaryna doga ber. Bulam hoş kelinim ondan hoş bolýar. 6 ay bolup berýär indi 7-nji aýysy ölür diýip de. Dogaýyny 7 aýlyk berdim, 7 aýysy iýdir şunu soň ölür diýip. Indi o adam 6 ay bolandan mozaýyn bir aýym galdy bu. Gaýnyna köp ýaxşy ýalydim. Muna öldürmeýin. Bu ýagny pet ýagny atamy ülkesi tebip ýanyna baryn gaýtardym bir aýym. Bir aý galdym onu. Şu bir aýda ýene ölemem. Bular gerekli mi eken bu?
Uyda bolsa bular bir yaxşı ekenmi? Qancha axloqi yaxshi ekenmi? Bir ta'kidle jamoa ekan bul diyor da yandan varıyor. Varıyor da haqiqatan nima üçün geldim diye tebibin yana baranın ya tebib var. Men hadi gaýynyň köp ýakşy eken diýär, şu ölmegen atdy beren duwaýyň gaýtyrdygyny berim şaňa mana geldi. Ýa-da tebib bagy gülýär. Sana berip göberenim zeherdal toldy. Kuwat duwaý toldy. Sana berdim diýär, şu tarikany ihtiýar etdim, sen asıl guna geplerinden dinläp gördüm ki guna sendedan bar. Üýlerde jenjil tapylýar, bir sebebi şoň kelin öýlen bolýar. Sen hyzmatyny den ýokduň. Şondan şu jenjil bada diýip pikir etdim. Ýakşy görüň ýokduň, şondan şu jenjil bada diýip pikir etdim, men kuwatly waý gördüm. Altay ýeçil maşlatlar, bir şeýle senden görämesen ölse diýip aýtdym. Sen matan menden görämesen diýip hyzmatyny densiň. Hoş edensiň. Hoň ýakşylygyny mamaň ýakşylygyndan bilensiň. Senem ýakşy ekeniň, mamadam ýakşy eken ýöne diliňizde şirnetiniz ýakşy. Gaýnyny da matan dili şirnmasa keline galan bilenmi? Kelin janym diýip keplese. Onu yetim şekilde fikir etmese, yağdavuluğunu bilse, yağdan falan iş buyurmasa, iş edip yağda batıp kalsa, bu da mehti bul deyip aytmasa, yüreğini ağırtmasa, şunun şekilde, gaynında eneden mutayının, o oturup turan tillahında onun izzetini, abrayını kelimedi otursa, hizmetini edip otursa, daha bir şey bir oturda şirkce kıdaları, onda gaynının ondan hoş oluyor, kelin yakşı olsa kelinin gaynından hoş oluyor. İkinciden dilini şirnedin. Sen şundan ben dilini şirnet başla, dilini şirnet başlasın. Hizmetini başlasın. Öyle sen indi gayrından razı olup geldin. Bar kıydım. Arkayın gidi ben mağana ölmüyor diye. Acele ettiğin zaten. Gidi verdik diye kuvvetli varit oluyor. Kaytargısı şu maksat kaytargısı dilin değil. Dilini şirnet diyor. Şu şirnini de gelerdin diye. Onda gidi hem dindar yere cayına karar vermeleken. Nida düştün deyip bir namünasip erenler koyman däleken soň ýaýnap ýöreginden soň jigerfum bolup ýöreginden awwalyna pikir etmeleken. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.